Siz boyunnaky dobagyň nädip we nähili ýagdaýda emele gelýändigini bilýärdiňizmi? Adam bedeninde ýod elementi diýip bir element bar. Ýod elementi boyunnaky gormonlaryň işlep çykarylmagy üçin iň möhüm we iň zerur elementleriň biridir. Haçanna adam bedeni ýod tapman başlanýa boyunnaky iň ejizmä galkan şekillemä gormon ýetmezçiliginiň öwünini dolmak üçin has köp we has çal işläp başlar. Bu bolsa wagtyň geçmegi bilen zop näsalygyna eltýändir. Egerde siz hem dogançyklam ýod ýetmezçiliginiň öwünini dolmasyňyz bilýän bolsa ýa-da zop keselinden diňmek, taplanmak isleýän bolsaňyz onu biziň elimizde ýürüýtip Rossiýa döwletine ýasaryp gelýän düzgünlük, hiçili derman, gormon, himikat goşunlara goşulmadyk 99% natural ýasaryp gelýän imit goşuny batlarmady içmeňizi size maslahat berýän. Egerde kimde kime gerek bolsa arkaýyn profil hakkynamyny bilen habarlaşyp, jaňlaşyp ýa-da liçka ýazyp habarlaşyp bilersiňiz.